Salam el hormatly adamlar. Garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başynda hormatly prezidentimiziň adyna gelen hatlar bilen tanışdyrýas. Onu şeýle diýilýär. Onuň al Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanyguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanyguly Melikulyç, size mihman söýür Türkmen topragynda mähirli garşylanyňyz hemem Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň 3-nji konsultatiw duşunyň ýokary derejede gurulanyny üçin tüýsürekden hoşallygymy beýan edýän. Dogunly halkyň dostluk, hoşniyetli goňşuçylyk we özara gollaw ruhuny munun bilegem ýakynlaşmagynyň ýene bir ädimi bolan bu çäräniň jemlerine ýokary baha berýär. Sevtiň gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça pikir alşylmagy, durnuklugy, hemem howpsuzlygy berkitmek, şeýle-de Merkezi Aziýanyň rowaşlygynyň behbidine ähli tarapy hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin aýratyn ähmiýete eýdir. Syýasy, söwda aksady, medeni insanperwer hemem beýleki ulgamlarda kesitlen maksatlarymyzyň, hemem wezipelerimizin üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň beş taraplaryny hyzmatdaşlygy depgilini ösürmäge täze iterge berjekdigine, hemem biziň gatnaşyklarymyzy hildaýdan täze derece çykarmaga ýardym etjekdigine inanýan. Hormatly Gurbanyguly Melikulyç, size jogapkärli döwlet işiňizde munun beýlegem üstünlikleri Türkmenistanyň dogunly halkyna bolsa awadançylyk we rowaşlyk arzu edýän. Hormatlamak bilen Kasym Jomart Tokaýew, Gazagystan Respublikasynyň prezidenti. Bu hatda şeýle diýilýär, onuň al Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanyguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanyguly Melikulyç, awada milli syýasatçylyk zorlugyna geçirilen Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň nowatdaky konsultatiw duşunyň dowamyny Gyrgyz wekiletine bildirilen mihman söýürlük üçin tüýsürekden hoşallygymy beýan edýän. Merkezi Aziýanyň dogunluk ýurtlarynyň başdanlarynyň arasyndaky gatnaşyklary pugtalandyrmakda hemem möhüm sevit we halkara meselelerini ara alyp maslahatlaşmak üçin mümkinçilikleri döretmekde siziň tagallalaryňyza ýokary baha berýän. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ykdysady forumy, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň zinanlarynyň dialogy, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň milli ölümleriniň halkara sergisi, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň halklarynyň milli tagamlarynyň halkara festivali, hemem Merkezi Aziýa ýurtlarynyň medeniýet we sunugat usatlarynyň dawarly konserdi ýokary derejede gurulyp, dogunluk halkyň dostlugyny, hemem hoşniyetli goňşuçylygyny berkitmekde we ösürmekde öňde goýulan maksatlary ýetdi. Biziň awada gazanan iki tarapyň ilalaşyklarymyzyň ýakyn wagtda durmuşa geçiriljekdigine, hemem hyzmatdaşlygymyzyň dogunluk halkyň rowaşlygynyň behbidine hasam pugtalandyryljakdygyna inanýan. Size berk jansaňlyk döwlet işiňizde uly üstünlikleri dogunluk türkmen halkyna bolsa parahatçylyk we rowaşlyk arzu edýän. Hormatlamak bilen Sadyr Japarow, Gyrgyz Respublikasynyň prezidenti. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna alynıp berilýän işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýörelgiler bilen üstünlikleri başlanýar. Muň şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 11 Awgustda hormatly prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň Hara deňiz güýçlerini hemem döwlet serket gullugynyň täze binalar toplamynyň açyş dawratyna gatnaşdy. Watanymyzyň hemişelik betaraplyk derejesine esaslanan hemem deňe gorunç häsiýetine eýe bolan Hara doktrina laýyklykda milli goşunymyzyň gorunç ukybyny pugtalandyrmak we maddi enjamlaryň binýadyny döwrwaplaşdyrmak meseleleri döwlet başlygymyzyň hemişe öz merkezinde durýar. Ýerden Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň serkerde başdy. Goşun generali Gurbanyguly Berdimuhammedow wakalan geçýän ýerine geldi. Hara deňiz güýçleriniň täze binalar toplamynyň açylmagy taýýardygy barada döwlet başlygymyza hasawat berildi. Belen serkerde başymyz watan gorugçylaryny bu şanly waka bilen gutlady. Soňra melelizerimiz toy bagyny kesip täze binalar toplamynyň düzümleri bilen tanışdy. Binalar toplamynyň tehnika taýdan enjamlaşdyrylyşynyň hemem bu ýerde döredilen şertlerin ýokary halkara ölçeklerini dowlaýyp gelýänini bellemek gerek. Baş binada
dolanırış bölümi şeýlede nowaçylyk alyp barýan harby deňizçiler üçin iş otogy ýerleşýär. Hemme bölümlere harby deňiz güýçleriniň hünärmend serkerdeler tarapyndan taýýarlanan ýürütme programy öpçünçiligi ornaşdyryldy. Täze tehnologiýalaryň we sahly ulgamyň elektron kartasynyň kömegi bilen Hazar deňizindäki ýolagçy we harby gemiliň hereketlerini iýdarlamak mümkin. Munyň özi deňizden kenaryaqa bölügini gözegçilik etmek üçin niýetlenen radiolokasiýa enjamlaryň hemem harby deňiz güýçleriniň söwüşçün gemilerine bary bolan tehnik toplumlaryň üstü bilen amal aşyrylýar. Şeýlede sahly enjamyň hemra ara gatnaşygynyň kömegi bilen gemiliň deňizde ýerleşýän ýerleri, olaň ýanyçy we suw öpçünçiligi kesitlenilýär. Bu bolsa dolanýyş nokodynyň harby gemiler bilen edegerli ara gatnaşyk saklamagy mümkinçilik berýär. Dolanýyş bölümine maglumatlar toplanylýar we işlenilýär. Bu ýerde oturdulan enjamlar bu işleri ýeňleşdirýär, hemem maglumatlary belenen ýerlere boýunça iýermäge mümkinçilik berýär. Harby gullukçy gullyk etmäge, hemem öňde goýulan wezipeler üstünlikli ýerine ýetirmäge döredilen ajaýyp şertler üçin belen serkirde başymyda hoşallyk bilerdi. Hemem ýaragly güýçlüň äkli şahsy düdüminiň adyndan watan gorugçylaryň mehriban watanymyza munun welegim ak ýürekden we wepaly gullyk etjekdiklerini inanyrdy. Şol pursat Sanjar gorug gemisiniň serkirdesi online görnüşine geminiň taýýarlyk ýagdaýy şahsy düdüm tarapyndan geçirilen degerli taýýarlyk barada hatabat berip, mililizmde harby deňiz güýçläriniň madde enjamlaryň binýadyny putulandyrmak barada döwlet derejesindäki alydasy üçin hoşallyk bildirdi. Ýordamyň ýaragly güýçläriniň belen serkirde başy harby gemini dürwe arkaly gözden geçirdi. Häzirki wagtda harby deňiz güýçlerini watanymyzyň deňiz giňişliklerine parahatçylyk we awadançylyk öpçün etmekde uly orun degişlidir. Hormatly prezidentimiz ýordamyň ýaragly güýçläriniň belen serkirde başy goşun generaly Gurbanyň Berdimuhammedow serkirde jogapkärlik ullugyny üstünlikleri arzu edip binanyň birinji gatyna bardy. Sonra döwlet başlarymyz hormatly mehmanlar kitabyna ýadygärlik ýazgy ýazdy. Şanly waka münasibetli hormatly prezidentimiz ajaýyp türkmen halsy sowgat gowşurly. Harby deňiz güýçlüň täze binalar toplumynyň bolgumnaky döwri we talaplara laýyk gurulanyny bellemek gerek. Oň çäklerini eskerler ýatakhanasynda bolup, onu harby gullukçylar üçin amatly durmuş şertleri öpçün edildi. Şunu arasaçylygyň we düzgün tertibiň saklanmagyny, degişli düzgünligiň berja edilmegine aýratyn üns berilýär. Hormatly prezidentimiziň nyktaşy watan gorugçylarynyň gullyk etmegi we din jalmak üçin has oňyly şertleri döretmek Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň we amal aşyrylýan harby özgertmäniň iler tutulýan ugurlarynyň biridir. Häzirki döwürde gönüden hormatly prezidentimiziň aladasy netijesinde äkli ýaşdaky türkmenistanyň aýratyn ýaşlaň çeper dörejilik we aýdymsaz bilen meşgul bilmeklerini döwlet derejesine uly üns berilýär. Döwri binasy bolan we häzirki zaman täzeçil tehnologiýalar hemem ugurdaş enjamlary bilen enjamlaşdyrylan umum bilim berýän mektepde harby gullukçylyň çağılary orta bilim alarlar. Bu ýerde 2 sany 3 gatly 60 öýli ýaşaýyş jaý. Şeýlede ýaş serkerdelere niýetlenen 2 gatly umumy ýaşaýyş jaý bar. Otoglaryň ýerleşdirilişi gowlandyrylan ýaşaýyş jaýlaryna amatly ýaşaýyş we denjaş üçin äkli zerur şertleri öpçün edildi. Täze jaýlara göçüp gelmek bagty meseleden harby gullukçylary we olaň maşgal agdalary ýordamynyň ýaragly güýçläriniň belen serkerde başlyna berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasam gowlanyrmak wagtyna edýän hemme taraplaryň aladasy üçin hoşallyk bildirip alkyş sözlerini aýtdylar. Harby gullukçylary we olaň maşgal agdalary üçin mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk senetine ajaýyp bayramçylyk sowgadyna öwrilen bu täze binalar we desgalar toplumy olaň mehriban watanymyza bolan buýsunjuny artdyrdy. Munyň özi hormatly prezidentimiziň döwlet adam üçindir diýen asly şygary baş görülge edilýän siýasatynyň durmuş ulgamyny hasam kemilleşdirmege esasy ugur edilýäniniň nowatda sutnamasyny öwrüli. Mililizmimiziň başlanjy boýunça amal aşyrylýan giňme çörli özgertmeleň tutuşy ýurdumyzy gurşap almagy, watanymyzyň äkli ugurlary boýunça ösüşliň belentliklerine tarap ynamly gadam urýanynyň nowatdaky beýanydyr. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçläriniň belen serkirde başy harby gemiliň durulgusyna bardy. Bu harby bölümde harby gemiler üçin durulganyň gözüňde tutulandygyny bellemek gerek. Şeýlede bu ýerde milli harby deňiz güýçläriniň ygtyýaryna bolan täze deňiz han atly harby gemi bar. Ol Türkmenistanyň Gorunluk Ministrliğinin gemiler awatlaş kerhanasynda guruldy. Ýolu boýlan asly däwe eýerip, söwüşçün geminiň serkirdesi geme gelen ýurdumyzyň ýaragly güýçläriniň belen serkirde başyna Türkmenistanyň döwlet baýdygyny, Türkmenistanyň ýaragly güýçläriniň harby deňiz güýçläriniň baýdygyny galdyrmaga ruhsat bermegi barada haýyş bilen ýüzlendi. Soňra Türkmenistanyň döwlet senasy ýanglandy. Şol pursatda harby geminiň ýokursyna asman giňişligine ýurdumyzyň harby howa güýçläriniň ygtyýaryna gelip gowşan harby uçurlar peýda boldy. Olar dürli
belentlikde bir näçe çylşyrymly öwrümleri ýerine ýetirdiler. Bu görnüşler uçurmalyň ussatlyk derejesiniň ýokurdygyny görkezdi. Soňky ýyllarda ýurdumyzda dörli düzümlerde gulluk edýän harby gullukçylygyň hünärtaýdan kemilleşmegine möhüm ähmiýet berilýär. Bu bolsa watan gorugçylarynyň şol sany harby uçurmalyň özleriniň saýlap alan hünärlerini täze belentliklere çykmaga çalyşýanlarynyň sanyny barha artmagyna getirýär. Munyň özü mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramçylygyna taýýarlyk görülýän döwürde hasa möhümdir. Ýakynda döwlet başlarymyzyň harby söwüşçiň uçurda syna uçuşyny üstünlikle amal aşyrmagy harby gullukçylary öz ussatlyklaryny munyň beýlegem kemilleşdirmäge ruhlandyrdy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ýaragly güýçläriniň belen serkirde başlarynyň tagylarlaryny netijesinde harby hukuk goruja edaralaryň maddi enjamlaryň binýadynyň ýygdyrly döwrü waplaşdyrmagy, olaň häzirki zaman tehnikalary bilen öpçün edilmegi dowam edýär. Şeýle-de milletlerimiz harby deňiz güýçläriniň harby gullukçylaryny täze awtoluglaryň açarlaryny goşurdy. Döwlet başlarymyz bu ýerden döwlet serket gullugyna degişli täze binalar toplumynyň açyş dawralaryny geçirilýän ýerine tarap ugrady. Milletlerimiz täze binalar toplumynyň işine ak pata berdi. Munyň özü merdany serketçiler üçin mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli ajaýyp bayramçylyk sowgadyna öwrüldi. Döwlet başlarymyz halkymyzyň gadymy ýörelglerini laýyklykda amal aşyrylýan hoşnýetli goňşuçylyk, goňşy ýurtlary we halklary bilen özleri anaşma gatnaşyklaryny berkitmekde, garaşdyry beýtarap türkmenistanyň paraha söýjülükli daşar siýasatyny durmuşa geçirmekde, ýurdumyzyň mukaddes çäklerini, dost doganlyk serkedini öwrmek wagtynda watan gorugçylaryny möhüm ornuň degişli nyktada. Şeýlelikde ýurdumyzda harby hukuk goruja edaralarynyň şol sany döwlet serket gullugynyň ähli düzümleriniň maddi enjamlaryň binýady ýygdyrly berkidilýär. Şol wagtyň özünde Türkmenistanyň durmuş derejesini ýokurlandyrmak, ähli amatlyklary bolan ýaşaýyş jaýlaryny we beýleki durmuş maksatly binalary gurmak hakyna ýygdyrly alady diýen hormatly prezidentimiz bu işleň üstünlikle dowam etdirmeginiň wajypdygyny nyktaýar. Serket goşunlaryny degişli düzümlüň saýlyşyky hereketine, serketçiliň işlerini täzeçil tehnologiýalaryň sanly ulgamyň ornaşdyrmagyna möhüm ähmiýet berilýänini bellemek gerek. Bu bolsa gözegçilik çägi boýunça degişli maglumatlary toplamak, olary teljermek we gaýtadan işlemek wezipesiniň desin hemem dürs ýerine ýetirmegine serketçilere kömek edýär. Bu ýerde dolanýyş merkeziniň işiniň täzeçil tehnologiýalary esasyna alınıp barilmagy toplanan maglumatlaryň öz wagtynda hemem maksatly laýyk ulanylmagyny öpçün edýär. Bu bolsa gullugyň döwrüň talaplaryna laýyklykda alınıp barilmagyna ýardam edýär. Döwlet başlarymyz bu ýerde ýurdumyzyň harby hukuk goruja edaralarynyň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna maslahat geçirdi. Oň dowamynda milletlerimizin ýolbaşçylygyna ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan harby özgertmeleri üstünlikli durmuşa geçirmek ugrulary ara alyp maslahatlaşyldy. Harby hukuk goruja edaralaryň ýolbaşçylary ýolbaşçylyk edýän düzümlerine alınıp barilýan işleň ýagdaýy degişli gulluklaryň işine häzirki zamanyň ösen tehnologiýalaryny ornaşdyrmak boýunça döwlet başlarymyzyň odul beren tapşyryklaryny ýerine ýetirişi barada ýurdumyzyň ýaragly güýçläriniň belen serkirde başlygyna hatabat berdiler. Aýratynam watanymyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk münasibetli geçiriljek dawraly harby ýürüşe taýýarlyk barada aýdyldy. Harby hukuk goruja edaralaryň maddi enjamlaryň binýadyny berkitmek, harby gullukçylygyň hünär derejesini ýokurlandyrmak, ýurdumyzda kanunçylyk we hukuk tertibini berja etmek, Türkmenistanyň betaraplyk derejesine laýyklykda parahaçylyk söýjülük siýasatyny ýygdyrly durmuşa geçirmek boýunça amal aşyrylýan işler barada hatabatlarda aýdyldy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň ýaragly güýçläriniň ähli düzümleriniň harby gullukçylarynyň şöhratly pederlerimiziň gahrymançylykly ýoluny münasip dowam etmekleri, olaň watan söýjülük ruhunyň belende galmagy ugruna zerur tagalary etmekleri wagtynda bir näçe tapşyryklary berdi. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli geçiriljek bayramçylyk çäreleriniň aýratynam dawraly harby ýürüşiň ýokary gurmaçylyk derejesiniň öpçün edilmegine möhüm öňsü berilmeliler. Şeýle-de hormatly prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhammedow harby hukuk goruja düzümleri degişli binalary we desgalar toplumlarynyň mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmagyň zerurdygyny öňsü çekdi. Döwlet başlarymyzyň tagyllary bilen ýaýbanlandyrylan harby özgertmeleri bilen baglykda täze binalar gurulanyny olurdy serketçiler üçin ýokary derejeli gulluk we amatly ýaşaýyş şertleriniň döredilmegi esasy wezipe hökmüne kesitlenilýär. Bu ýerde durmuş maksatly binalar ýokary derejede gurulanyny bellerliklidir. Ýatakhanalarda ýaş serketçiliň amatly dinjaşyny öpçün edýän äkli zerur şertleri bar. Harby gullukçylygyň ahyrhanasynyň binasyny ýokumly tagymlar taýýarlamak, azyk önümlerini degişli derejede saklamak aýratyn möhüm wezipe hökmüne kesitlendi. Bu ýerden nahar taýýarlayan aşpedleň bereketli türkmen saçy adly kitaby esasy gollanma öwrenlikleri aýratyn nyktaly. Döwrüp kitapxana serketçiliň hyzmatyna toplumyň çägine ýokary derejede enjamlaşdyrylan sport meýdançylary epetli orun tutýar. Häzirki wagtda ýurdumyzda sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmak, özleri besleşikler gurmak ugruna ähli zerur mümkinçilikleriň bardygyny bellep, serketçiler döredilýär
mümkinçilikleri üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Toplumyň terhetçi etler üçin niýetlenen meýdançasyny alabaýlar bilen türgünleşik işleri edigderli geçirilýär. Olar terhetçiliň ýakyn ýardamçylaryna uğurlular. Şu ýyly ilkinji gedek türkmen bedewiniň milli bayramy bilen türkmen alabaýynyň bayramy bilelikde geçirildi. Oň çäklerine ýylyň türkmen edermen alabaý ady bilen bähleşik geçirildi. Onu döwlet terhet gullugyna degişli Akhan adly alabaý ýeňji boldy. Mundan başga da toplumna terhetçiler we ulag maşgalalar üçin ýaşaý jaý, çağlar üçin oýun meýdançasy we beýleki dethalyň gurulşy gurnama işleri ýerine ýetirildi. Ähli amatlyklar ulan döwrüp ýaşaý jaýlarynyň milli hünärmenler tarapyndan bina edilmegi aýratyn bellerlikler. Täze jaýlara göçüp gelen bagtyar ýaşaýjylar türkmeniň asly dep desurlaryny ýerip toý saçagyna giňden ýazylar. Terhetçiler we ulag maşgalalary özleri barada taýsy taglalar edip, şeýle ajaýyp ýaşaýyş durmuş hemem gulluk şertlerini döredip berýän hormatly prezidentimize alkyşlaryny beýan etdiler. Şanly waka münasibetli hormatly prezidentimize ajaýyp türkmen halsy sowgat goşurly. Soňra ýurdumyzyň ýaragly üçleriň belen serkerde başly döwlet serket gullugy üçin täze awtoluglyň açarlaryny goşurdy. Hormatly prezidentimiz hemmelere üstünlikleri arzu edip bu ýerden ugrady. Görünşi ýaly giňden ýaýwanlandyrylan taryhy ähmetli wakalar har hukuky jedaralaryň maddi enjamlaryň binýadynyň berkidilmegine döwlet derejesine möhüm ähmet berilýändiginiň aýdyň beýanyna urildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne arkadagy prezidentimiziň parasatly baş tutanlygyny ähli ulgamlar bilen bir hatarda edýärmizde gelni ýyllarymyzyň 10 barmagynyň hünäri halçylyk sunugyny ösürmek, kemilleşdirmek maksady bilen giň gowrumly işler alınıp barlýar. Güneşli ülkemiziň çarýanyna täze döwrüp halçylyk kärhanalarynyň gurulyp ulanmaga berilmegi, öňden barlarynyň durkunyň täzelenmegi, işlemek üçin ähli amatlyklar zerur iş şertleriniň döredilmegi ýurdumyzyň halçylaryny gözlegli hemem dörejlikli zähmet ýeňişlerini galkyndyryar. Haly we haly örümlerini öndürmekde ýokary zähmet görkezlerini betlenýän kärhanalaryň biri Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Halaç Çeper halçylyk kärhanasydyr. Kärhananyň halçy gelin gyýlary ene mamalarymyzyň dörejlikli zähmetiniň netijesinde sünnälenip sunugat derejesine çykarylan halçylyk senedini ösürmekde we kemilleşdirmekde tutan ýerlik bilen özleriniň münasip goşuntylaryny goşýarlar. Halçylyk kärhanasyna 2300-den gowrak işgär zähmet çekip haly önümçiligi 2 iş çalyşygyny alınıp berlýär. Bu ýerde mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygynyň uludan toýlanýan Türkmenistan parahaçylyk we anaşmaň watany ýylynyň 7 aýynyň görkezleri boýunça 13.097.980 ýaş manatlyk haly we haly önümler taýýarlanyp ýokary görkezleri gazanyldy. Degişli döwürde önümçiligiň ösüji depgini 114 götürme ýetirildi. Ýylyň başyndan bäri kärhanada 6323 ine metr haly we haly önümler dokulyp bellenen meýlama 100 götürme amal aşyryldy. Kärhanada ýürito buyurmalar esasen uly gowrumly guşly göllü ak we gyzyl halylar dokulýar. Şunuň ýalan buyurucularyň isleglerine göre bu ýerde dürli ullukdaky beşer göllü ýaprak, derweze göllü halylar, tegele halylar, tebigatyň keşfi şekillendirilen halylar, iki tarapym göllü halylar, şeýle-de sowgatly haly önümler taýýarlanylýar. Kärhananyň hünärmenleri elmydama milli buýsanjymyz bolan türkmen halylarynyň köne nuskalaryny dekeldip, täzelerini döretmekde, haly sunugatyny kemilleşdirmekde ihlasly zähmet çekýärler. Halçy gelin gyýlary nepis haly önümleriniň önümçiligine giňden ýol goýmaga uly mümkinçilikleri açany hormatly prezidentimize tüýsüreklerinden sag bolsunlaryny aýdýarlar. Hormatly prezidentimizin parasatly we öňden görjekli baş tutanlygyna ýurdumyzyň milli ykdysadyýatynyň esasy puduklarynyň biri bolan owu hojalygyny döwrüp özgertmek we ösürmek ugruna ägert uly işler durmuşa geçirilýär. Şoň netijesinde güneşli diýarymyzda esasy owu hojalyk ekinleriniň öňürüşiniň mukdary ýyl saýyn artýar. Bu pudukda soňky ýyllarda gazanylýan üstünliklere, ýetilýän belen sepkitlere, ilmiň gazananlarynyň şeýle-de innowasion tehnologiýalaryň barha giň ornaşdyrmagynyň ýardamy diýsen uludyr. Ine şeýle ösüşleri Ahali vilayatynyň Bäherden etranyna ýerleşýän telekeçi kärenetçilere degişli bolan ýedegi ýetirilýän meýweli baglyň giň meýdanyna görmek bolýar. Bereketli türkmen toprağımızda meýwelerdiň bir özüniň daşy urunuşy bilen tapawutlanman, datly süýji tagam bilen hem er wagtlardan bäri dünýä äşgärdir. Umuman ýurdumyzyň Ahali vilayatynyň telekeçi kärenetçileri bagwançylyk işini üstünlikli ýola goýmakda inne baý tejribe topladylar. Hot soňky ýyllarda bolsa Bäherden etrafynyň çäginde ýerleşýän telekeçi kärenetçileriň öz işiniň ustady bolan ýaş bagwanlaryň hem uly topar kemale geldi.
Olar özlerine anandan 250 hektar kärine ýerine alma, armat, şeftali ýaly ençeme uruluşly miweli baglary ösdürip, ýylyň ýylyna olardan bol hasyl almakda öz başarnyklaryny iş ýüzünde görkezip gelýärler. Döwlet başlanmadan halkymyzy özümiziň bereketli toprağymyzda ýetişdirilen miweler bilen bökdönşsiz üpçün etmek babatda öňde goýan wezipelerinden ugralýan telekeçi bagwanlar şu günlerde de eksilmez ahlasy zähmet çekip gelýärler. Çäksiz ahlas syňdyrylan aňyrsyna bärsine göz ýetmeýän baglyk meýdanlar daýhan göwnüni galkyndarýar. Häzirki wagtda tebigat gözelligine özü boşuna nur çaýan miweli baglardan almanyň, armadyň, şeftalinyň we bir näçe miweliň oturdulan hatarlaryny görmäge göz gerek. Telekeçi bagwanlar durly görnüşli miweli baglary ahlas bilen ýygyk etmek bilen birlikde ýaş nahallary ýygyderli ýetişdirip durmak babatda da aladalanýarlar. Ýaş nahallar ýetişdirmekde alman gazananlaryndan netijeli peýdalanýarlar. Seçkiçilik işine esasan ilhalar görnüşli miweli baglar ýetişdirmekligi aýratyn ünsürilip, baglaryň has ýokary hasyl berýän we şol sany ýerli şertlere uýgunlaşan ýer aralyk we geç bişýän görnüşleri saýlanyp alınýar. Şeýlekem bagçylykda öňde barjy tejribeler ýygyderli öwrenilip, talap bildirilýän täze görnüşler önümçiligi ýygyderli ornaşdyrylýar. Işleriň netijeli we täzeçe gurnalmagynyň hasabyna welayetde telekeçi kärenneçileriň ahlasy bilen miweli baglaryň meýdany ýygyderli giňelýär. Diýärmezde bagwanlaryň netijeli zähmet çekmegi, şeýle-de halal zähmetiň köýdürini görüp ýaşamak üçin döredilýän mümkinçilikler bolsa etrapda bagwançylyk işiniň geljekde hasam illerlemegine ýardam berýär. Ahlasy zähmetden bereket tapýan bäherden etrafynyň telekeçi bagwanlary geljekde de netijeli zähmet çekip, şu ýylym durly görnüşli miweli baglardan bol hasyl aljakdyklaryna inanýarlar. Olara bu uğurda döredilen giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Türkmenistan diýarymyzyň diýseň täsin we owudun tebigaty bar. Bu tebigat gözelligi ähli pasyllarda özgoşly owudunlygy bilen tapawutlanýar. Tebigatyň owudunlygy bolsa özüne çekijidir. Ýurdumyzdaky özgoşly keşfe bürünen ajaýyp kanyonlar görünür haýrana goýýar. Türkmen tebigatynyň ajaýyp pursatlary her bir ise täze badalygy bolýar. Üstünliklere tarap hereketleriň işeňligi bilen utgoşaýan tebigatymyzyň ajaýyplygy bilen sepkileriň gazanylmagyny üpçün edýär. Üstünliklerimiz bilen berk baglanşy bolan tebigatymyzyň ajaýyplygy özgoşly aýratylykdyr. Ajaýyp günjökleriň bir hem Balkan welaýatynyň Türkmen maşet raýonunaky Ýangygala we Kemalata kanyonlardyr. Olar Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherinden Günnor Demiraz tarapda 160 kilometr aralykda ýerleşen tebii täsirliklerdir. Kanyon derýa suwlaryny emele getiren çoň hanalardyr. Gadim döwürde bu ýerdäki daglar we jülgeler kanyonlar deňiziň düýbi bolupdyr. Deňiz suwy çekilen soň onuň düýbüne teki belentikler we daglary meňdes çoň kertler ýüze çykypdyr. Müňürlüklaryň dowamyna olaryň emele gelmenine tebii hadisalaryň möhüm orun eýlänligi billerlikdir. Suw, yer, howa bilen baglanşyk hadisalar, hemişe bolup durýan ýeller we ýaşlar kertleriň eňitlerini, çoň ýortlary emele getiripdir. Tebigat iň ökde ussadyr. Onuň işiniň haýran galdyrýan görkezijleri Ýangygala we Kemalata kanyonlary Türkmenistanyň ajaýyplyklarydyr. Ýangygala kanyony ziýarata barlayan gözli ata atly keramatly ýeriň goloýuna ýerleşýär. Üstü teki bu da uzakdan görünüp bir näçe dürli renkli gatlaklardan ibaratdyr. Onuň uçut eňitleri dürli renklere bedelendir. Bulardan gyzyl renk agdyklyk edýär. Ýangygaladan Günmatar tarapda 30 kilometrlikde ziýarat edilýän ýer Kemalata ýerleşýär. Bu ýerde hem geň galdyrjy täsirlik Kemalata kanyony ýerleşýär. Onuň başlanýan ýerine gaýalaryň arasynda çeşme öz başlangyjyny alyp, gaýalaryň arasynda kanyony öwürlen hana peýda bolupdyr. Bu töwürüň iň bir geň galdyrjy zatlary dinozawrlaryň ýumurtkalaryna meňdeş uly, adamlaryň boýuna barabar durly aralyklarda ýerleşýän togluk daşlardyr. Alymy dille bulara kanreaksiýalar diýilýär. Daşlaryň käbirler kanyonlaryň diwarlaryna beton ýerlenen ýaly. Bu kanyonlar syýahatçylaryň iň gelimgidimli ýerlerdir. Tebigatymyzyň bu künjekleri öz bolşy gymmatlykdyr. Türkmen tebigatynyň ajaýyplyklary raýatlarymyzyň ählisine uly gyzyklanma döredýär. Tebigatymyza boýsunç watanymyza boýsunçdyr. Bäli moşaly daşy gurşaw goramak ulgamyna halkara hyzmatdaşlygy häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözmekde işeň orun eýlän Türkmenistanyň daşar syýasatyna möhüm uğurlaryň birdir.
Deň agramly ösüş ýöreligi hormaty prezidentimizin ykdysady strategiýasynyň we tebigaty goraýyş siýasatynyň Türkmenistanyň amala aşyrylýan ähli durmuş ykdysady maksatnamalarynyň esasyny düzýär. Suw we yer serişlerini rejeli ulanmak, yerlerin zaýalanmagyny öňüne almak, yerlerin hasyllygyny dikeltmek, baý wasalla öwürmek, süýşen şägleri berkitmek, biologiýa köpdürlügi aýawly saklamak, tebigat goramak ulgamyna kanunçylygy kämilleşdirmek babatda ýurdumyzyň oňyň tejribesi bardyr. Her wagtda sevgi we dünýä derejesinde bu tejribe uly gyzyklanma bildirilýär. Ajaýyp tebigatymyzyň daşdöwregi gözellik paýlamay kalyplary heýjana getirýär, bizi täze üstünliklere ruhlandyrýar. Türkmen tebigatynyň ajaýyp gözelligi amala aşyrýan işlerimiziň saýlaşygy bilen berk baglanyşlydyr. Häzirki wagtda bütün dünýäde adamlar üçin ägirli ähmiýeti bolan daşky goşaw goramagyň ören möhüm meselelerini çözüdüni tapmakda ýurdumyzyň uly goşandy ikrar edilýär. Hormatly ýeşleri, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam elik edidileşler, hormatly ýeşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamatnyň ýalarak dogry dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingini bolsa awgust aýynyň 16-syndan awgust aýynyň 22-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp Yani geljek hepdeniň dowamyny ýurdumyň şähine Demirhat Gunatardan howa akynyň aralaşma netijesinde howanyň gece temperaturalaryň zorunly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hastakygy. Ýurdumyň Balkan welaýatyny az kömürli howa bolup, günogordan Demirhat Gunatary öwrünet edýän tiýlik sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 21-26 gradusdan 29 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 36-41 gradus, welaýatyň Kanarya etraplaryny 32-37 gradus ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Ahal welaýatyny az kömürli howa bolup, günogordan Demirhat Gunatary öwrünet edýän tiýlik sekundda 7-12-den 9-14 metr etýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 17-20 gradusdan 26 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 31-36 gradus maýly 41 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mary welaýatyny az bulutly howa bolup, Demirhat günogordan tiýlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 16-20 gradusdan 25 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 31-36 gradus maýly 40 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Gyýap welaýatyny az bulutly howa bolup, Demirhat günogordan tiýlik sekundda 8-13-den 10-15 metr etýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 15-20 gradusdan 24 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 30-35 gradus maýly 40 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşoğlu welaýatyny az bulutly howa bolup, Demirhat günogordan tiýlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 16-20 gradusdan 25 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 30-35 gradus maýly 38 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly howa bolup, günogordan Demirhat Gunatary öwrünet edýän tiýlik sekundda 7-10-dan 9-12 metr etýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 20-23 gradusdan 25 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 30-35 gradus maýly 39 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýeşler, ýurdumyň awgust aýynyň 16-synda magnit hadisesiň durnuky ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz awgust aýynyň 16-syndan awgust aýynyň 22-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışýarlyňyz. Edid watandaşlar häzirki wagtda Tomas pasynyň dowam edýän günlerini, howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetişoklusynyň adamlaryň saglygyna ýetirýän ýaramaz täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynam sagat 11-den 17-e çenli güýçli bolýar we günüň gyzgyn howry sagat 20-e çenli dowam edýär. Şeýlekim howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadadan 9 göterim artmagy bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şunuň bilen baglykda howanyň oňaýsy täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy hemde Tomas pasyny günüň ýetişoklusyndan gorunmak maslahat berýär. Mähriban ýeşler, bulary berk berjä etseňiz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mähraban adamlar şunun watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wabatlarda ötüşlere betlenýär. Ähli ötüşlüň özenini bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.